Tak. Salam aleýkum hemmäňize. Salam aleýkum. Salam aleýkum. Bu gün e, hatta men ikincisini hem yapayım. Tak будет лучше. O. Tak. Пока hiç kim yok. Короче, bugün tema şunaka. Hormatly e, izleýjiler. Bizlere aleyküm salam. Aleyküm salam. Hoş geldiňizler. Hoş geldiňizler. Bugün специально e, приготовился да. Ava, как смог. Elimden geldigiçe. E, и e, meniň mesajym bar. Ine şu Ýahşymy? Spasibo, ýahşy. Allahuma hamd bolsun. Sesim gelip otypmy? Hormatly izleýjiler, ýazyňlar pažalsta. Ýahşymy, ýokmy, gelip otypmy, ýokmy? Owa, gowy gelýär. Отлично. Спасибо sizlere. Теперь смотрите. Meniň internetim пока лагать edip oturan, işlemedi dogry, çekmedi dogry düzgün. Boldugymy bilin. I Hiç Hiç zat gelen ýok diýip ýazdylar. Пропал звук mu? Звук пропал? Слышно? Да, в чем проблема, я тоже не могу понять. Давайте я сам тоже отсюда зайду, посмотрю. Sesimi. Eşidilip oturan-da. Eşidilip oturan-da. O, normalny же. Normalny, hormatly watandaşlar. Eşidilip oturan-da. O, normalny же. Normalny, hormatly watandaşlar. Да, все слышно, вроде бы слышно. Ну чё, hormatly Erkin Garaýşyň podpisçikleri gotowy? Gotowy? Всё. Спасибо. Теперь men sizleri приглашаю в удивительное путешествие Türkmenistanyň owa taki adyndanam ýazdym owa prezident Serdar Berdimuhamedow. Göremiz, hawa, это, это pozor. Для меня, это moýo мнение, ine şu Watan habarlary, это pozor. Hawa. Naçnýom. Bismillahirrahmanirrahim. Essalawmaleýkum hormatly adamlar Garaşsyz baky Bitarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanyşdyrýan Watan habarlar gepleşigimizi başlaýarys. Şu gün Türkmenistanyň Prezidenti ýurdumyzyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy, Goşun generaly Serdar Berdimuhamedowyň gatnaşmagynda paýtagtymyzda Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň Berdimuhamet Annaýew adyndaky ýöriteleşdirilen harby mekdebiň täze binalar toplumynyň açylyş dabarasy geçirildi. Eşidilip oturan-da nadeyus, hormatly watandaşlar, hormatly izleýjiler, eşidilip oturan-da, ýazyňlar, azirki aýdan zady çisto eşidildimi? Prosto gowy dep ýazdy. Ýene bir iktäňiz ýazyňlar, pažalsta, eşidilip oturypmy, ýokmy? Prosto ok dep ýazsaňyzlaram ýetik. I buýum prodolžat. Da da. Vsё. Garaňlar. Blin, здесь он очень длинный. Kim dedi ol adyny atasynyň? Еще raz. Poslušajte. Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy, Goşun generaly Serdar Berdimuhamedowyň gatnaşmagynda paýtagtymyzda Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň Berdimuhamet Annaýew adyndaky ýöriteleşdirilen harby mekdebiň täze binalar toplumynyň açyl. Serdaryň babasynyň adyna goýlan ady goýlan harby mekdebi açylan Türkmenistanda. Представьте себе, babasynyň adynda. Вот это, это уже неправильно. Вот, вот начало, вот старт уже, уже неправильно. Это для меня вот неправильно. Едем дальше. Dabarasy geçirildi. Ir bilen Türkmenistanyň Prezidenti, ýurdumyzyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy, goşun generaly Serdar Berdimuhamedow paýtagtymyzda Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň Berdimuhamet Annaýew adyndaky ýöriteleşdirilen harby mekdebiniň täze binalar toplumynyň açylyş dabarasyna geldi. Göneliň! Hormatly Türkmenistanyň Prezidenti, Türkmenistanyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy, Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň Berdimuhamet Annaýew adyndaky birinji ýöriteleşdirilen harby mekdebiniň dabaraly açylyşyny taýýar hasabat berýär Türkmenistanyň Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň sekretary, Türkmenistanyň Goranmak ministri general-leýtenant Gündogdyýew. Erkin. Erkin. Görüpsizlermi ploşidi pustoý. Bitte dwiženiýa hiç zat ýok. Prosto hemme zat şu açylyşa taýynlyk görülen. Owa. Köçeler pustoý görseňizler wot ana. Pustaýa, pustaýa wizde adamlar ýok absolýutno. Okey skažem şo şonaka meýdan okey ýedim dalşe. Paka neobyçny bir zat ýok. Bu Watan şeýle bir mukaddes Watan. Самый удивительный, самый удивительный мужик çykan muňa garaňlar. Обычный sapog, hawa, kitel zat. Знаете, кого изображает? Berdi Anna Berdimuhamet Annaýewi, Gurbanguly Berdimuhamedowyň atasyny izobражает. Понимаете? Düşünipsizlermi? Adyna koý şo harby mekdebi babasynyň adyna Serdaryň i. изображает э, этого человека. Дальше, kontekste garaňlar. Gujagyna arşyň aýdymy sygan Bu Watan şeýle bir mukaddes Watan Bu Watan şeýle bir mukaddes Biraz mas ötürip-ötürip göremiz. Dalşe. Mukaddes Watan, göwni güneş bolup göge göterilen, Burasy asyrlaryň aýdymydyr, nesilleriň myrady. Buýam pohodu Magtymguly, hawa, buýam atasy Berdimuhamedowyň, Magtymguly Berdimuhamedowyň atasy. И garaňlar, вот сколько минут он продолжается, да, вот он, он там стоит Serdar, и, и şo ýerde duran adamlar hemme soldatlar, ýaş esgerler hemmesi durupdylar şo uçilişşanyň. Ýedim дальше. Uzak ýaşa Gahryman Arkadagymyz. Nemşe etdi gahrymançylyk etdi? Nemşe etdi Gurbanguly Berdimuhamedow? Hä? Wot gahryman bolmak eti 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 ponimaýte taryhlara ýazadylar ama bu adam neme iş etdi? On nişto absolýutno nişto ne sdelal i muňa gahryman diýdiler. I ýeşo aýdym aýdadylar e takoý horum ponimaýete. Dalşe. Nu ble. Hormatly Türkmenistanyň Prezidenti, Türkmenistanyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy, Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň Berdimuhamet Annaýew adyndaky Ýöriteleşdirilen harby mekdebiniň täze binalar toplumyny dabaraly ýagdaýda açyp bermegiňizi Sizden uly hormat bilen haýyş edýäris. Çesno aýdym zawiduýu şu adama Serdar Berdimuhamedowa. Prosto blä wot wsё wнимание na nego da blä prosto geldi i otrezal blä. Wsё. Hawa. Wsё wнимание na nego blä. Iňňäniň uly ýurduň keşigi, Rowaçlyk çaýdyňyz ýollara bu gün. Mertleriň nesli siz, merdiň zürýady, Sizde beýik iliň keşbini barýar. Kstati atasy Serdar Berdimuhamedowyň bobasy Gurbanguly Berdimuhamedowyň atasy. Ýedim daşy. Arkadakiler garaňlar. I ine şu stroý buzulmady. Diýip, onuň ýagty ýadygärligine tagzym etdi. Soňra Türkmenistanyň Prezidenti, ýurdumyzyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy, goşun generaly Serdar Berdimuhamedowyň adyndan harby okuwçylara sowgatlar gowşuryldy. Bu ýerde harby okuwçylaryň haýyşlary boýunça hormatly Prezidentimiz ussat mugallym, merdana hem-de watançy esger Berdimuhamet Annaýewiň heýkeliniň öňünde olar bilen ýadygärlik surata düşdi. Soňra Türkmen. Garaňlar. Şu ýaş beçeler bizleriň gelejegimiz şular. Ine şu her bir 15, 14, 13 ýaşly esgerler. Şular bizleriň gelejegimiz. Eslem. Şulara şu gün şu zady kellesine koýup oturdylar. Garaňlar. Gurbangulynyň ýazan kitaby elinde. Haýyş edipdiler Serdar Berdimuhamedowa, kommentatoryň sözüne garasaň, haýyş edipdiler, owa, geliň prezident surada düşeli. I ýaňky heýkeliň öňünde düşüp oturdylar-da. Garaňlar, Gurbangulynyň ýazan kitaby goşuldy. Şu mekdebiň özi atasy Bob bilen kandy az aýtsam. Berdimuhamet Annaýewiň adyna, Berdimuhamedowlaryň adyna plus plus самое вот это важное prezident Serdar. Понимаете? Kult liçnosti Sewernoý Koreýa prosto otdyhaýt bara. Otweçaý mäsler aýdy utman. Sewernoý Koreýa otdyhaýt. Nerwny bir ýerlerde durup hawa Sewernoý Koreýa bara izme-iz çilim çekip oturan. От nerwów. Ine. Это все travится. Вот это молодежь hawa beýinleri bara şu gün ogurlanyp oturan. Sluşaýym daşe. Türkmenistanyň Prezidenti, ýurdumyzyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy, goşun generaly Serdar Berdimuhamedow Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň Berdimuhamet Annaýew adyndaky ýöriteleşdirilen harby mekdebiniň täze binalar toplumy bilen tanşyp başlady. Hormatly Türkmenistanyň Prezidenti, Türkmenistanyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy Berdimuhamet Annaýew adyndaky ýöriteleşdirilen harby mekdebi Edermen esger Ilhalar Ynsan Berdimuhamet Annaýewe bagyşlanyp döredilen innowasion muzeýine hoş geldiňiz! Hormatly Belent Serkerdebaşymyz, Harby mekdebiň innowasion muzeýi bilen tanyşdyrmaga rugsat bermegiňizi Sizden uly hormat bilen haýyş edýäris. Bir meni eşidemok sizlerem eşitdiňizlerde nadeyus. Rugsat bermegiňizi men siz bilen uly zat bilen haýyş edýän. Это gluposti. Ow, budьте poproşe rebята. Men pikirimçe bara şu mujigi, yani şu bara za это maýor dädimi bilen zwaniýasyny. Ol ine şu wapşe ofiser men pikirimçe gejesi bilen ýatlap çykdy şuny. Eline prosto bilesizlermi alyp ýatlady ýaňky aýtmaly sözüni i это же Blin, dawayte prokommentirujte, pişite, hormatly watandaşlar. Ine, вот вот это вот, men protiv вот этого. Protiv вот этого. Ýedim daşe. Harby gullukçy döwlet Baştutanymyzy birnäçe bölümden ybarat bolan muzeýiň işi bilen tanyşdyrdy. Ýaş nesli terbiýelemek işinde uly goşant goşan we Beýik Watançylyk urşunyň söweşlerinde gaýduwsyzlyk hem-de edermenlik görkezen Berdimuhamet Annaýewiň durmuş, zähmet we söweş ýoly barada gürrüň berýän taryhy gymmatlyklar, foto we wideoşekiller muzeýiň esasy aýratynlygydyr. Gydyr. Nime üçin Berdimuhamet Annaýewiň eserleri, kitaplary bizeriň ýaş, ýetip ýetişip gel oturan esgerlerimize okadylyp oturan? Nime üçin? Wot poçemu? Wot ýa ne mogu ponýat, da? Wot obýasnite maňa, da, hormatly podpisçikler, da? Poçemu? Öň Nyýazowdan şörümize gelenti, onuň enesi geroinýa, atasy geroý. Owa, Nyýazow bar-a, Saparmyrat Ataýewiç Nyýazow. Teper bu geldi, Berdimuhamedow. Ogly geroý, atasy geroý, babasy geroý. Onuň kitaby özi kitap ýazady, hemmesini okadady, ekzamenler tabşyradylar beçeler. Indi bunaka kätde woýennyý şkola açyldy, institut açyldy. O ýanda hem onuň atasynyň kanda edip gidip geleni službada. Ýaşaýyş haýaty kandy geçiren zaçem eti našym blin işo aýdot innowasionnyý zadymyz i innowasionnyý zadymyza geldiňizler kak by bize görkezemiz u nas wsё innowasiýa wsё my rastýom i bizler tolko zadyň kitabyny okymyz karoçe siziň ataňyzyň kandy gelip Kandy bu slujba gidi gelen, kandy urşa gidi gelen, eto zaçem našim detem, a? Ili ýa ne praw? Pažalsta, budte, budte prosto bilesizlermi, eto naşe buduşçe. Şu gün, şu gün şu ýaşlarymyzy ene şunaka zat bilen trawit edip otdylar. Ne to što otrawlýaýut o. Eto ne нужno o bizere. Nam drugoýe нужно. Adekwatnyý weşi. A ne eto? Dalşe göreli. Muzeýde şeýle hem Gahryman Arkadagymyz Gurbanguly Berdimuhamedowyň kakasy, hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowyň atasy, içeri işler edaralarynyň hormatly weterany Mälikguly Berdimuhamedowa Oý bile. Okazywaytsa Gurbanguly Berdimuhamedowyň bobasy u ýokaryn bo za ýadymdan çykan geçiresler. Atasy munuň zat diýä nime aly türmede kak by nadzirateldi dogrymy? Wirtuhaý da karoçe. O pravilno aýdyp wirtuhaý diýdiler-ä. Ama Понимаете, вот ine ine garaňlazy дальше послушайте, просто meniň nerwim çydamydy bilesizlermi, просто я не могу, потому что у меня mende розовый очки ýok. Açyňlar gözüňizi. Açyňlar şu gün şu zat realno bolup oturan. Başlandan gymmatlyklaryň görkezilipdir. Mälikguly Berdimuhamedowyň beýik ruhy-ahlak sypatlary, merdi-merdanalygy, il-gününe, Watanyna bolan päk söýgüsi, ruhubelentligi, gaýduwsyzlygy watançy ýaşlary terbiýelemek üçin bahasyna ýetip bolmajak görelde mekdebidir. Mert. Berdimuhamedowlar Türkmenistanyň görelde mekdebi. Realno. Görüňler. Daway wapşe Türkmenistan dämiz, Berdimuhamedowstan demiz. Nime dediňizler ey? Ha? Yeter da. Berdimuhamedowstan demiz o. Hı? E, şu ýerde bir ýazan o e, bratan они супергерои. Чем всем e, умных Arkadag Arkadaga şöhrat. Daway Berdimuhamedowstan demiz. Türkmenistan demiz. Demiz. Потому что erte bir gün ýene hem şu ýaşulularymyz daway Berdimuhamedowstan edemiz diýip aýtsa otwečaýu bular edediler. Nyýazow pomните пожизненный prezident boldy. Именно kim aýtdy ony? Imенно ine şu ýaşulular bizleriň aksakgallarymyz. Ýadyňyza düşemi? Dawayte dalşe diňlemiz. Prosto büyün obýomny bolady bizleriň zadymyz. I kommentirowat edip, kommentirowat edip prosto diňlemiz. Потому что bu wideony 2 sagat goýupdylar Watan habarlarynda. Ne kak Sewernaýa Koreýa, Sewernaýa ýazyp da kak Sewernaýa, ne, Sewernaýa Koreýa otdyhaýet aýdyp otupana, prosto naprosto otdyhaýet bara. Smotrim dalşe. Bizler Watany beýgeldýär atly bölüm türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gurbanguly Berdimuhamedowyň beýik işlerine we watançylyk mekdebine bagyşlanýar. Gahryman Arkadagymyzyň Milli goşunyň goranyş ukybyny we onuň maddy-enjamlaýyn binýadyny Watanymyzyň hemişelik Bitaraplyk derejesine Mujiki gör, gördüňizlermi? Bu formalar Gurbangulynyň geýen formalary i bular karoçi тоже sergide durupdylar. Zatda şoň muzeýinde şo Harby mekdebiniň-de, hawa, neme, woýennyý institutyň-da, hawa, ine Gurbangulynyň, Gurbanguly Berdimuhamedowyň suratlary i, pažalsta, formalary i ýeşo, daway ýatladaman. Pomnite, welikde atdy-ýa nyşan, tşuu, welikde gidip, hawa, tşuu, eto prosto. Dünýäde tolko şo ätdi. I şonuňam makedy şu ýerde durupdy. O kak on popal. I pesindäm karoçe wot perwyý welosiped, nawerno şonda ýazykly da, perwyý welosipedde nyşan atan prezidentleriň biri däp, owa. Buýam takže owa, pomnite u Rembo-ta geýindi-ä, tam hemme ekipirowkasyny geýip atyp oturdy-ä. Iminni uýam bu inakasy pažalsta bärde. Wot eti ýewo unuň stendi. Al daýşy bardyram. Hormatly izleýjiler laýk pažalsta prosto laýk basyňlar besplatno hiç kim pul pul soramyt sizlerden pažalsta laýk basyňlar podderžite paýlaşyňlar köprak adam görsün muny. Ýedim daýşy. Esaslanýan goranyş häsiýetli harby doktrina laýyk derejede berkitmek boýunça başlangyçlary möhüm ähmiýete eýedir. Şöhratly geçmişden buýsançly geljek atly bölüm Türkmenistanyň Prezidenti, ýurdumyzyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy, goşun generaly Serdar Berdimuhamedowyň giň gerimli işleri barada gürrüň berýär. Soňra harby gullukçy Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň Berdimuhamet Annaýew adyndaky ýöriteleşdirilen harby mekdebiniň täze binalar toplumynda döredilen ajaýyp şertler üçin hormatly Prezidentimize hoşallygyny beýan etdi. Hormatly Belent Serkerdebaşymyz, Bilimler we talyp ýaşlar güni mynasybetli Berdimuhamet Annaýew adyndaky ýöriteleşdirilen harby mekdebiň täze binalar toplumyny açyp ulanmana bermeklik biz, Watan goragçylarynyň buýsançly başyny göge ýetirdi. Biz Watan goragçylary, geljekde hem siziň mähriban pederleriňiz, ussat mugallym, edermen esger, ilhalar ynsan Berdimuhamet Annaýewiň Watana wepaly ogly, içeri işler edaralarynyň hormatly weterany Mälikguly Berdimuhamedow, şeýle hem türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň nusgalyk göreldesine eýerip, eziz Watanymyzyň goragynda sarsmaz gala we galkan bolup durjakdygymyza şu taryhy günde sizi ynandyrmaga rugsat ediň. Eşdiňizlämi? Ynandyrmaga rugsat ediň. Eto şto? Eto şto? Aý ble. Aý toba. Pradeduş Serdaryň pradeduşkasyny ýatlady. Atasyny ýatlady. Gurbangulyny ýatlady. I özüne hem owa. Rugsat ediň karoçe. Ynandyrmaga karoçe. Rugsat ediň. Oý blet. U вас какие впечатления насчет этого? Men hazir честно aýtsam, ужас kino görüp oturan çist вот ужас bar bolady ужастик bar. Вот Надеюсь, слышно, да, telewizordaky? Смотрите, это, это называется промывка мозгов. Понимаете? Мозгов. Слушаем дальше. Gullukçy işlerinde üstünlikler arzuw edip, soňra döwlet Baştutanymyz elektron kitaphana geldi. Hormatly Türkmenistanyň Prezidenti, Türkmenistanyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy, men Berdimuhamet Annaýew adyndaky ýöriteleşdirilen Gelejegimiz, ýaş beçelerimiz şular bizleriň. Ine. Harby mekdebiň mugallymy maýor Şamyrat Kürräýew. Hormatly Belent Serkerdebaşymyz, ýöriteleşdirilen harby mekdebiň. Muňa garaňlar. Şu kyradakileri görüpsizlermi? Ine şu, ine şu mužiklary. Это же видно, что, blin, Poproşşe bolubilmediler. Munuň durşuna garaňlar-ow. Stoýka smirno men. Obyçny kandy geçýärdi bu sergiler bunaka toplantylarda, şunaka açylyşlar. Şular arkasynda swobodno karap aýlanyp ýüridiler. Ponimaýete? Wsё proşşe dolžno byt. Amma bu ýerde Muňa garaňlar-ow. Bu bu beçaralara garaňlar hemmesi ýaşuly berdi-ow. Stoýka smirno arkasynda durupdy, poka ço-to dokladwyýet kto-to. Eto widno to, što. Ýa men bilmän kak это называется. Это называется театральная постановка bilesiňmi? I вообще естественность ýok bu habarlarda. Вообще bilesiňmi? Слышно, но непонятно. Окей, чуть подальше я его поставлю. Слушаем дальше. Elektron kitaphanasyna hoş geldiňiz! Bu ýerde hormatly Prezidentimiz kitaphananyň kitap gaznasy, onuň enjamlaşdyrylyşy, sanly tehnologiýalaryň döwrebap mümkinçiliklerinden peýdalanmagy şertlendirýän işiniň aýratynlyklary bilen gyzyklandy. Bu ýerde zerur bolan kitaplary we degişli maglumatlary gözlemekde ýörite sensorly monitorlar oturdylypdyr. Döwrebap web programma ornaşdyrylan kompýuter toplumlary elektron görnüşinde kitaplary okamaga şertleri döredýär. Hormatly Prezidentimiz. Arkada ine şu ýerde duran kitaplaryň hemmesi Gurbanguly Berdimuhamedowyň ýazan kitaplary. Arkadag, Enä tagzymmy şunakarak bir zatlarda. Hawa, Arkadag, soň ýene nime, Ömrümiň manysy, pažalsta ine şu krada. Ömrümiň manysy duran. Hawa. Pažalsta. Biziň parasatly baştutanlygynda ýaşlaryň. Woýennyý emezmi bu ýeri? Bu ýerde başga kitaplar durmaly ýa. Dogrymy? Ha bu ýerde Arkadagyň ýazan kitaplary duran. Zehin babatda kämilleşmekleri, häzirki zaman bilimlerinden habarly we giň dünýägaraýyşly bolmaklary üçin döwlet tarapyndan ähli mümkinçilikler döredilýär. Ussat mugallymlardan we tejribeli serkerdelerden bilim alýan watançy nesilleriň harby hünärlere bolan höwesleri barha artýar. Bu ýerde hormatly Prezidentimize döredilen amatly şertler üçin hoşallyk bildirildi. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň hem-de hormatly Belent Serkerdebaşymyz Siziň ajaýyp eserleriňiz ýaş nesiller üçin bahasyna ýetip bolmajak gollanmadyr hem-de ýörelgedir. Şeýle ajaýyp eserleri halkymyza sowgat berýäniňiz üçin şu pursatda Size Görnüp sizlere ýokmy? Ýa ýaşlar watanyň buýsanjy, daýanjy. I ýeşo Magtymkulynyňam bir ikide kitaby duran. Köp sagbolsun aýdýarys. Siziň janyňyzyň sag, belent başyňyzyň aman bolmagyny, il-ýurt bähbitli, döwlet ähmiýetli tutýan tutumlaryňyzyň hemişe rowaçlyklara beslenmegini tüýs ýüregimizden arzuw edýäris. Hormatly Belent Serkerdebaşymyz, men, Berdimuhamet Annaýew adyndaky Ýöriteleşdirilen harby mekdebiň harby okuwçysy Kerim Goşnazarow. Hormatly Belent Serkerdebaşymyz, Gahryman Arkadagymyzyň, Ylym we tehnologiýalar biziň şu günki hem-de geljekki ösüşlerimiziň esasyny düzýän gymmatlygymyzdyr diýip, juda jaýdar bellemegi, ýaş watançylary täze ruhlandyrýar. Biz harby okuwçylar hem geljekde-de şeýle Это издевательство. Muňa издевательство diýdiler. Muňa garaňlar-ow. Все на камеру работает. Beçelerem вот по стойке смирно durupdylar. Muňa garaňlar. Это, это нормально. Даже, даже Путин bara, вот он тоже конченый диктатор, да? Konçenyý diktator. No munday etme diýeneýem. Muňa garaňlar-ow. Eti şto beçeleriň durşuna garaňlar. Şeýle parasatly jümlelerden ugur alyp, çuňňur ylymly-bilimli, giň dünýägaraýyşly, sanly ulgam mümkinçiliklerinden kämil peýdalanýan, Watana wepaly ýaşlar bolup ýetişjekdigimize sizi ynandyrmaga rugsat ediň. Ýaşlaryň döwrebap bilim almaklary üçin ähli şertleri döredýän hormatly Belent Serkerdebaşymyz Size hem-de Gahryman Arkadagymyza, Çäli döwrebap enjamlar we programma üpjünçiligi islendik howa, şol sanda meýdan şertlerinde taktiki we söweş hereketlerini amala aşyrmaga mümkinçilik berýär. Bu otag türgenleşigiň geçişini synlamak we taktiki taýýarlygyň netijelerine baha bermek üçin ýörite monitorlar, wirtual okuwçy hakykata aralaşdyrýan äýnekler, ylgaw meýdançasy, serwer we kompýuter simulýatorlary hem-de bronirlenen harby tehnikanyň simulýatory bilen enjamlaşdyrylandyr. Bularyň ählisi okuwçylary hemmetaraplaýyn taýýarlamagyň we olary söweşjeň häsiýetde terbiýelemegiň ýokary derejesini üpjün etmäge mümkinçilik berýär. Mälim bolşy ýaly, Bizdäki paçanlary görüpsilermi? He, ine bulary. Bular eken. Nimşe de oturtdylar? Igra oýny oturtdylar. Hemmesi igra oýny oturtdylar. Vot это это же понты, это же показуха. I muny bütün dünýä görüp oturan. Razwe şunaka важny zat şundy serwis edilemi? Hä? Ýokmy ideýny adam öý? Alo hökümet ýokmy sizlerde ideýny adam? Normalny alyp baradron şunaka hwatit munday edip adamlary dik goýup birhili kymyldamyn kak robot i özi hem şonday duran Serdar Berdimuhamedow. Počemu tak? Ýokmy ideýny normalny alyňla kino režissýor alyňla nanimat ediňler. Şunça pul ogurlaýsizler-ä. Hatya by normalno podawajte po nowostyam o. Straşno smotret o. Bilesizlermi? Şu ine şu beçeler stolko gotowilis k etomu o. Bilesizlermi? Nawerno kança ugražat hem edendirler. Gözüňi kypma onda etseň munda etseň bizler seni zada koý gubaga koýberemiz dep. Blin. Eşidip oturan bolsaňyzlar, görüp oturan bolsaňyzlar, normalny podawajte, это, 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 это что? Это что? A? Kany, blin, neýse. Sluşaýym dalşe. Ata-babalarymyzyň parasatly ýörelgeleri esasynda ýaş nesli ýokary watançylyk, wepalylyk, Watanyň we halkyň geljegi üçin jogapkärçilik ruhunda terbiýelemek, ýaşlaryň sazlaşykly ösüşi üçin ähli zerur şertleri döretmek, olaryň häzirki zaman Bile. Bilimlerini ele almaklary, parahatçylyk we döredijilik ýoly bilen ynamly öňe barýan Garaşsyz, Bitarap Watanymyzyň döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarydyr. Wot, garaňlar. E, wot, realno durşuna garaňlar Serdaryň. Хотя бы на ширине плеч açsa, da, видно будет то, что он расслаблен, да? Bilesizlermi? Blin, это же смешно. Muny dünýä görüp oturan, o dünýä, bütün dünýä görüp oturan. Этот позор весь мир видит, бля. И мужик bara такой, ine munday edip garap oturan. Хватит, может, да? Устал, наверное, Serdar Berdimuhamedowam, bля. Soňra bu ýerde ýurdumyzyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysyna döredilen amatly şertler üçin hoşallyk bildirildi. Hormatly Belent Serkerdebaşymyz Berdimuhamet Annaýew adyndaky Ýöriteleşdirilen harby mekdebiň täze binalar toplumynyň açylyş dabarasyna hut özüňiziň gatnaşmagyňyz ýürekleri buýsançdan doly Watan goragçylaryna belent ynamdan nyşan boldy. Şu pursatda Milli Ýaragly Güýçlerimiziň maddy-enjamlaýyn binýadyny kämilleşdirmek babatynda durmuşa geçirýän giň möçberli işleriňiz üçin Это же показуха. A garaňlara muňa. Wot çesno da. Oý bile. Ýokary tam enjamlan blin daže men köp aýdyp oturan zadyna dilim dönmedi. Primerno da wot elindäki awtomatlar AK 74. AK 74. Sowremennyý oružalar это уже drugiý başga hili oružalar çykdy. I to Rossiýada uje başga oruža ulanyp ýörepdiler. Meselem. Amma bizlerde AK 74. Ýokary hilli, ýene nime diýdiler. Hawa. Soň duruşlaryna garaň hemmesiniň o. Muçuýu diteý o. Beçeleri realno muç dedi otupdylar. Vse başga hili hissat bolmady. A vot etot mujik bilmän kim bu maýor da. Realno bu bara bile o noçami gejeleri ýatmady bara. Diňe şu aýtjak sözüni ýatlap çykdy. Muňa ýazyp berendirler aýtmaly zadyny. Özem soňkisinden kyçgyryp aýdady bara. Otwçaýu. Üçin Size hem-de Gahryman Arkadagymyza köp sagbolsunymyzy aýdýarys. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, belent başyňyzyň. Neme üçin, neme üçin oňa sag bolsun aýtýas? Počemu? Neme öz kisesine kurdularmy muny? Hä? Za na naşy babki o. Býudžetiň pulundan alyp edediler. Neme etjek bolsalar. Ponimaýte? Neme üçin olary blagodarit nado? Ýa ýa ne mogu ponýat. Hä? Nime? Oni na Они на контра, на Counter-Strike учатся стрелять. Ты не понимаешь просто. Да? Может быть. AK-74. Да, в СССР он э, был создан, да. Но до сих пор у нас да, современное оружие, мужики. Дальше. Aman bolmagyny tüýs ýüregimizden arzuw edýäris, hormatly Belent Serkerdebaşym! Hormatly Belent Serkerdebaşymyz, men Berdimuhamet Annaýew adyndaky Ýöriteleşdirilen harby mekdebiň harby okuwçysy Muhammet Ýusupdurdyýew. Hormatly Belent Serkerdebaşymyz, Gahryman Arkadagymyzyň hem-de Siziň parasatly başlangyçlaryňyz netijesinde Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda paýtagtymyzyň gözel künjeginde bina edilen Berdimuhamet Annaýew adyndaky ýöriteleşdirilen harby mekdebiň täze binalar toplumynyň harby okuwçysy bolmak bagty bize miýesser etdi. Biz ýaş watançylar hem Siziň döredip berýän giň mümkinçilikleriňizden peýdalanyp, ussat mugallym, edermen esger, ilhalar ynsan Berdimuhamet Annaýewden nusga alyp, ylym-bilimli, giň gözýetimli, hakyky watançylyk ruhly ýaşlar bolup ýetişjekdigimize sizi ynandyrmaga rugsat ediň. Hormatly Belent Diý, ço za, blin, takoý saçma, konçenyý bir zady. Sizi ynandyrmaga rugsat ediň. Ço za nowy takoý termin, a? Ne, ne, ýok dese, aýtmaýsaňmy soň? Ne, nimesine rugsat, почему rugsat soraýdylar? Wot, ki, ki, kim düşünedi, pažalsta, neme üçin bir zady ynandyrjak bolsalar, bir zat aýtjak bolsalar rugsat soraýdylar? Hä? Tazamy takoý ýalakalygyň näka beçelere şuny öwredediler-de, kellesine siňediler, siňizdirediler. Ştoby bir zat dejek bolsaň, şuňa şondan rugsat almaly, ştoby kak by ýemu skazat priýatnyý slowa ili že kak by blin, bara men prosto beýnim ýanyp oturan, wot çesno. Men görübilmedim. Sizler bilen bile görüp oturma, menem bilmen. Şto tam i kak tam i dalşe tam üç-dört minutyny görentim. Prosto nerwim çydamady. Daway bile göreli, dowam edeli. Serkerdebaşymyz, şu ýatda galyş taryhy günde Siziň hem-de Gahryman Arkadagymyzyň janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak bolmagyny, ýaş nesilleriň bagtyýarlygy ugrunda alyp barýan işleriňiziň uly üstünliklere beslenmegini tüýs ýüregimizden arzuw edýäris. Ýurdumyzyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy. Ot garaňlar. Smotrite. Şerde Serdar Berdimuhamedow bir zat oturan. Neme üçin originalyny koýmediler, kommentator gepledi. Wot почему? Kim biledi? Почему munuň aýdyp oturan sözüni kommentator aýdady? Neme üçin özüniň original sesi ýok? Тоже странно. И potom adamda real şunaka adamyň kellesinde mneniýa bolady, a wapşe geplä bilermi şu adam? Şu Serdar Berdimuhamedow realny geplä bilermi? Watan öňündäki mukaddes borjy ýerine ýetirmekde üstünlikleri arzuw etdi. Soňra hormatly Prezidentimiz täze mekdepdäki sanlylaşdyrylan mejlisler jaýy bilen tanyşdy. Bu mejlisler jaýy 1000 orunlyga niýetlenendir. Soňra mekdepde terbiýelemegiň ýok. Teper smotrite şuny hem göz ardy etmeli, şuny hem obязательно kommentirowat edeli. Bilim Bilimli adamlar daşary ýurtda. Da, owa. Garaňlar. Bu ine şu это это prosto kompýuter. Garaňlar. Sowremenny, super sowremenny diýdiler. Garaňlar nime alyp beripdiler. Daway prosto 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 naprosto k çortu bahasy bilen hem aýtsa bolar şu zatlar. Şu это prostoý kompýuter. Это kompýuter i bu paçan beçeler Counter Strike oýnap oturdylar da, Waýnuşka oýnap oturdylar. Tamammy? Bu çünki Tursiýada hem satyla duran zat. Prosto oçki i karoçe begowoý dorožka. Nirde sen zatda тоже igrowoý kak by platforma. Düşünesizlermi? Ýokarda hem obyçnyý telewizor. Kompýuter, igrowoý zat al. Wsё, prosto beçelere igruşka alyp beripdiler. I muny innowasionnyý dogutupdylar. E, düşünipsizlermi sizler? E, это, это отмывка денег. Bilesizlermi? Kara para aklama. E, bu obyçnyý kompýuter, fe, mende hem bar näz öňümde kompýuter bilen bagladym men muny. Ine kompýuter. Obyçnyý kompýuter. Obyçnyý forma, bermeli formasy, kstati. Owa, i prostoý igrowoý e, begowoý dorožka. Owa. Elinde hem igruçnyý AK. Owa. Zat. Owa. T t t t Еще ine muny hem takoý edip o 35 eze görkezdiler. Sekundu. Häzirki zaman bilimlerini ele almak. Вот это, да, вот ine tanky görüpsiňizmi? BMP, BMP. Garaňlar. Parahatçylyk we döredijilik ýoly bilen ynamly öňe barýan Garaşsyz, Bitarap Watanymyzyň döwlet Hormatly Belent A bu hem obyçnyý, lýuboý puly bar adam öýüne şunaka Tursiýada spokoýno alyp bileseň bu zady. A Türkmenistanda bardyram köp adamda. No muny innowasionnyý däp Ey, это обычный игровой stol. Игровой stol. Bilesizlermi? Hazır şu ana rычаг, pedal, обычный maşynyň inakasyny, я не знаю, как его перестановили, да? Şuňa innowasionnyý diýip Şumy innowasionnyý? Ha? Da Türkmenistanda может bizleriň halkymyz görmedi, Türkmenistandan içinden çykmanlar bilmedi. Может. No bu innowasionnyý emes. E, emes. Absolýutno ýok. Bu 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 igruşkany men Tursiýada alyp bilemen. Okolo e, bir o 8-7 müň dollar. Baý git götü başy 10 müň dollar. I to mundan luçusyny alaman. Inanaslarmy? Awa. Takoý sidenýa bilen bu ýerde koýupdylar sovetskiý stilde. Şunaka sidenýa bilen что поворотlarda как-то заносит edýär, seniň stulçyň bary geledi. Bilesizlermi? Awa. Parealistiçnyý görkeze dronyny alyp bolady, bilesizlermi? Et, et, şu makina, ýani şuny awa, Kitaýdan zakaz edeseň, maksimum 5000 dollar. Çort s nim, demiri köprak bolsa, çort s nim bara 10 müň hem bolsun. No это не, не, не innowasionnyý, o. Bile, Tursiýanyň zadyny görüňler, woýenny fuarlaryny görüňler, amerikanskiý fuarlary görüňler, i to rossiýskini görüňler, i to tam что-то есть. I no tamam как-то что-то да, тоже ularda hem ýalany do hera i больше. No turetskini görüňler fuarlaryny, awa, amerikanskini görüňler da. Это же, это же смешно, o. Kimi aldalopslar sizler? Bu bu zarubejdakiler emes, bu Türkmenistanyň içindeki şu zatlary bilmedik, düşünmedik halkymyza görkezdiler o zat. Innowasionnyý däp, bilesizlermi? I kopeyki stoýit bu zatlar o. Smotrim dalşe. Tak, bu nirä bardy indi? Tak, bu bu ýerden çykdy. Zalyna girdi. Bu mejlisler jaýy 1000 orunlyga niýetlenendir. Soňra döwlet Baştutanymyz robototehnika otagyna bardy. Robototehnika otagyna bardy. Pažalsta. Hemmesi stroýda, smirno durupdylar. Mujik ustal widno. Owa. Это же показуху, бля. Это... Ребята, вот честно, да? Мне жалко вот этих парней. Вот kim taýynlyk göredi şunuň gelmesine? Vallahi bara это это позор, o. Чё вы мучаете, beçeleri мучаете? А? Я не знаю, kim muny organizować etdi da? Bu muny teke o пока, показы. Что делаете с детьми, бля, с людьми, блин? Döwlet Baştutanymyz bu ýerde harby okuwçylary robotlary we uçarmansyz uçýan enjamlary dolandyrmaga taýýarlamagyň usulyýeti bilen giňişleýin gyzyklandy. Robot tehnika sapaklary geljekki Watan goragçylarynyň innowasion tehnologiýalary ulanmak arkaly Şu zatlary prosto Trendyoldan satyn alyp bileseň. Her kaýsy garaňlar, her kaýsyndan bir ekzemplyardan alyp goýadylar i çykaradylar innowasionnyý tehnika вот. Bile. Nime Ilon Mask zawit etdirjek bolupslam. Вот таким показом, ya. Ço, blin, это же я не знаю. Вы комментируйте, hormatly Türkmenistan watandaşlary. Nazary we amaly wezipeleri çözmäge gyzyklanmalaryny artdyrýar. Uçarmansyz uçýan enjamlary dolandyrmak üçin hem ýeterlik taýýarlyk zerurdyr. Sanly düzüm bolan häzirki zaman uçarmansyz uçýan enjamlaryň kömegi bilen harby okuwçylar nazaryýetde alan bilimlerini tejribe bilen utgaşdyryp bilerler. Bu düzümleri ulanmak köp wezipeleri üstünlikli çözmäge mümkinçilik Na, nawernoý samyý dorogoý hemme zadyň içinde ine şu küçük. Şu robototehnikanyň içinde samyý dorogoý ine şu nawernoý sobaka da. Samyý dorogoý. Mümkinçilik berýär. Ýöri. Realno men prosto ne podgotowlen da. Podgotowits adam bolsam men şunuň bahasyny bilerdim. Hormatly podpisçikler, pažalsta şunaka küçükleriň bahasyny biledron bolsaňyzlar ili же AliExpressda kança durady prosto bahasyny görüňler. Prosto bahasyny görüp ýazyňlar pažalsta. Alabaýam bar owa elektronny alabaý bu. Robot alabaý. Ýörite simulýator harby okuwçylar üçin uçarmansyz uçýan enjamlar bilen doly tanyşmaga, olary dolandyrmagyň endiklerini ele almaga şert döredýär. Harby gullukçy döredilen ähli amatly şertler üçin hormatly Prezidentimize hem-de Gahryman Arkadagymyza Prosto stend, garaňlar arkasynda. Igruşkalaryň stendi. Vse, aýdyp mana, her kaýsyndan bir ekzemplýar. И вот эти комнаты как бы e, robototehnikanyň e, ýerde uçonylar işledi. Понимаете, вот Bilesizler-ä baran, вот вот реально şunaka zat edile duran ýere barsaň, on po-drugomu, вот seh kakoý-to bolanda, ili şu işlene duran ýer on po-drugomu stoit, no ne tak. Mundy durmydy. Türkmenistanyň içindäki halkam muny ýutmydy muny-ow. Uje dawno bilediler ama. Blin, muňa garaňlar nima koýupdylar. Stenasynda oboýda. Da hoşallyklaryny beýan etdi. Döwlet Baştutanymyz harby okuwçylara döwrebap bilim bermekde, olary harby gulluga häzirki döwrüň Всего lişь dört, nime, bir, iki, üç, dört, beş, hawa. Beşde uçony işläp biledi. Vsё. Akany şundy ketde zdanýaty. Nirde bulara kötde tseh bermediler? Hı? Nirde, gde здесь не развернуться, не вы, не дохнуть, не вдохнуть, ina, пожалуйста, маленький такой, beş kişilik tseh какой-то, kiçkine komnata, может, altyga alty kwadrat metri. Talaba laýyk derejede taýýarlamakda harby gullukça üstünlikleri arzuw etdi. Meniň meniň samyý lýubimyý zadym garaňlar. Şas sekundu. Şo momentini tutayyn. Wot ana. Görüpsizlermi? Hemmesi wot tak. Ine şunday edediler. Garaňlar. Soňra hormatly Prezidentimiz ýöriteleşdirilen harby mekdebiň sport toplumyna tarap ugrady. Häzirki wagtda ýurdumyzda harby gullukçylaryň we bu ugurdan bilim alýan ýaş nesliň Eto şto? Garaňlar. Zametili? Serdar Berdimuhamedow halynyň üstünde gidip oturan. A, вот этот ministr, on ne dostoin. E, вот этот e, general bar-a, bu ne dostoin halyda ýöremäge, понимаете? Düşündiňizler? Вот честно, да? Вот Sizlerde nime wpeçitleniýe bolady şunaka zat görseňizler? Hı? Ýeşo Watan habarlarynda berediler muny. Как бы достижение чего-то, да? Ну вот наше достижение. Вот. On tsar, halynyň üstünde gidip oturan, a bu bidalaga, owa, general, äle zatda gelip oturan, ýoluň gyrasynda, halynyň gyrasynda gelip oturan. Minse, Karoçe. Laýk basyňlar hormatly izleýjiler laýk basyňlar 203 adam oturan всего лишь 14 ta laýkym bar. Pažalsta basyňlar laýka. Dalşe. Ýokary taýýarlykly, hemmetaraplaýyn kämil ýaşlar bolup ýetişmeklerine uly üns berilýär. Ýaş nesli şeýle üns-alada bilen gurşaýan Ýurdumyzyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysynyň tagallalary bilen bi döwrebap harby mekdebiň binalarynda-da harby okuwçylaryň göwnejaý dynç almagy üçin ähli şertler döredilipdir. Soňra ýurdumyzyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy ýöriteleşdirilen harby mekdebiň sport toplumynyň lazer türgenleşik otagyna geldi. Hormatly Belent Serkerdebaşymyz, men Berdimuhamet Annaýew adyndaky ýöriteleşdirilen harby mekdebiň mugallymy uly leýtenant Merdan Bugraýew. Synlaýşyňyz ýaly, lazer türgenleşik zaly harby okuwçylaryň söweşjeň meýdançada toparlaýyn hereket etmegini öwretmek üçin niýetlenip, söweş şertlerine ýakyn ýagdaýda gurnalandyr. Türgenleşikde harby okuwçylarynyň maksady lazer sensorlary bilen Uhlady ýökürünip. Uhlady paçan bar. Otwečay. Это что, блин? Это что? А? Чёрт, бля. Muňa кроме как издевательства başga zat demediler. Otwečay mesler aýdy. Enjamlaşdyrylan kelle daňylarynyň, gorag ýelekleriniň hem-de ýaraglaryň kömegi bilen merkezde ýerleşdirilen daýanç nokadyny eýelemekden ybaratdyr. Hormatly Belent Serkerdebaşymyz şu pursatda harby okuwçylaryň gatnaşmaklarynda ýörite türgenleşige başlamaga rugsat bermegiňizi Sizden uly hormat bilen haýyş edýäris. Görnüşi ýaly, bi. Uly hormat bilen haýyş edýäs. Serdar naýerny ustal bara. Daway blet. Bu otag toparlaýyn türgenleşikler üçin niýetlenendir. Onda ýaraglary we esbaplary saklamak üçin bölüm we esasy oýun meýdançasy bar. Türgenleşikler üçin lazer sensorly ýörite başgaplar, elektron ýaraglar we ýokary duýujylykly goranyş serişdeleri ulanylýar. Harby okuwçylar toparlara bölünip, emeli päsgelçilikleriň arasynda söweş tilsimlerini ele alýarlar. Bu ýerde geljekki harby gullukçylar çylşyrymly söweş wezipelerini ýerine ýetirmäge taýýarlanýar. Meýdançada olara türgenleşigiň ähli hereketlerine gözegçilik etmäge mümkinçilik berilýär. Harby gullukçy bu ýerde döredilen amatly şertler üçin hormatly Prezidentimize hem-de Türk. Wot garaňlar, wot daway çesno da, görüpsiňmi bu nirde duran? Bu ýerdeki ofiserler daže bu tarawy görmedilerem, karawam bilmediler. Im ne widno şu tarap. Meselem, bu ýerde prezidente doklad edip düşündirip oturan bar-a. Bu ýerdekiler görübem bilen ýoklar. O adamy, o ýanda ço on dokladwyýet, što on delает. Ponimaýte? Ne lutşe li şunuň arkasynda şeýle swobodny ýöreseler, hä? Görüp tam, washyşatsa edip, ýa ne znaýu. Hawa. I hemmesi po stoýke smirno duran. Daže karam oturanlaram bar, karamin başga ýere kar oturanlaram bar arasynda. Et. Bilinmene nime demeli muňa. Bu hiç şu stena, şu stena şu почти что şu dördüsi göreni ýok. Şu stenanyň ýüzünden, şu stroýyň ýüzünden şu ýerdäki doklad edip oturan adamy bu dördüsi göreni ýok daže. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza hoşallyklaryny beýan etdi. Hormatly Belent Serkerdebaşymyz, şu taryhy günde Size hem-de Gahryman Arkadagymyza köp sagbolsunymyzy aýdýarys. Siziň janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, belent başyňyz aman bolsun! Döwlet Baştutanymyz harby gullukça alyp barýan işlerinde üstünlikleri arzuw etdi. Soňra hormatly Prezidentimiz atyş taýýarlygyny geçmek üçin niýetlenilen otaga geldi. Harby gullukçylaryň hünär taýýarlygyny ýokarlandyrmak, harby ylymyň we sungatyň öňdebaryjy gazananlaryny ösdürmek, häzirki zaman harby tehnikalaryna we enjamlaryna erk etmek başarnygyny artdyrmak, harby gullukçylaryň. hem-de olaryň maşgala agzalarynyň ýaşaýyş-durmuş, gulluk we iş şertlerini gowulandyrmak ýaly wezipelere aýratyn ähmiýet berilýär. Diňe goranyş häsiýetine eýe bolan Bitarap Türkmenistanyň parahatçylyk söýüjilikli daşary syýasatyna doly ylaýyk gelýän Harby doktrinanyň ileri tutulýan wezipelerinden ugur alyp, edermen Watan goragçylary ýurduň parahatçylygyny we asudalygyny, halkyň abadan durmuş. Kak вы думаете, atam atmydy oýam Gurbanguly Berdimuhamedow tek? Sel koýup tam. Daway göreli. Üpjün edýärler. Şunuň bilen birlikde, esgerleriň, serkerdeleriň hünär taýýarlygyny, şol sanda ýaraglara, söweş tehnikalaryna erk etmekleri boýunça toplumlaýyn çäreler görülýär. Soňra ýurdumyzyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy Ýok, ýöriteleşdirilen atmady. harby mekdebiň Boduflaýt diýlip atlandyrylan ýerine bardy. Bu ýerde durmuş hakykatyna ýakyn şertlerde paraşýutçylaryň türgenleşikleri üçin ýörite enjam oturdylypdyr. Ýöriteleşdirilen howpsuz türgenleşik enjamy dik aerodinamiki turbadan ybarat bolup, onuň içinde howa akymy döredilýär. Enjam uçardan bökmegiň täsirlerini duýmaga, howada durnukly saklamaga paraşýut simulýator otagyna bardy. Bu ýerde harby gullukçy ýurdumyzyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysyna paraşýut simulýatory hakynda gürrüň berdi. Bu enjam uçardan bökmekde Karoçe, daway prokommentiruem çüçüt. Men srazu aýdaman, to što Serdar Berdi, wapşe Serdar Berdimuhamedow emes. Görkezip oturan zatlary это все poražnýak. Satyn alynan zatlar hemmesi poražnýak. Это во-первых. Hawa. Men million prosent uweren, ogrableniýe konkretnoe boldy. Eger-de şolar ýaňky ikite osurak hawa igruşkalary görkezip, Paraşýutçynyň bedenini dolandyrmaga beýik. Dörtde oýunjagy görkezip, oba aldaly oturan bolsalar halky. Blin, men çesno aýtsam, köp zat aýdasym geledi. No mne b hotelos wot ştob každyý her bir bizleriň Türkmenistan watandaşy ponimal to şto şu zat ine şu zat şuňki gün Türkmenistany prosto grabit edip oturdylar. Esle i men bilmem Wot Bile bu çesno hazir men bar prosto opustoşit etdi. Bar ene şu ýanky kahar, wot eti nerwy meni prosto opustoşit etdi. Počemu? Nado же do takoý stepeni bar a. Kak vam skazat? Bir zady ogurlamak üçin ili же hesapdan çekinmediler o absolýutno, ponimaýte? Çekinmek nol. Blin prosto nol. Ponimaýte? Halk halk halkymyz oni уже znaýut to što halkyň hiç kanaka reaksiýasy bolmajagyny bilediler. Daže ne utruždaýutsa aldalamaga. Absolýutno. Şu wes hazir neçe minut? 25 minutdyr görüp oturmyz. 25 minut yani şu bir söz aýdan ýok Serdar. Bir ýerde tok aýtdy. Awa doklad edende erkin dedi. Vsyo. Undan soň ýok. Tolko kommentator gepli oturan. He, ya ne znayu, o, это Ýa ne znaýu hormatly hormatly diňleýjiler wot eto Türkmenistanyň realnosti. Ždem kogda Rembo ispytaet tir. Da blin. Nu, ýaňy tira bardylar, Serdar Berdimuhamedow alyp atmady. Men pikir etdim atar, amma ýok, atmadylar. Efiri alybilesen Muhammet, ýok alybilinme. Bi kim bi, näme diýip otyr. Podpisatsa et, bileseň. Kenan. Assalamualeýkum, salam size Şwesiýadan. Aleýkum salam. Kanda alamam men o. Alybilmen, onuň üçin başdan oňarmalydyr. Dawayte ýeşe çüt-çüt göreli. We gonmaly ýerini amaly türgenleşmäge ýardam berýär. Şeýle hem ganat görnüşli paraşýutlary dinamiki dolandyrmak, ugrukdyrmak hem-de böküşi özleşdirmek üçin niýetlenendir. Ýaşlar baradaky hemmetaraplaýyn aladalary we harby mekdebiň täze binalar toplumyny sowgat berendigi üçin Türkmenistanyň Prezidenti, ýurdumyzyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşysy, Bitdi ine. Paraşutyň simulýatoryny alyplar. Bitdi ine. I wysokotehnologiçeskiý diýdi. Men bu simulýatory AliExpress'dan zakaz bersem, indiki hepdeye geledi. Может 5000-dir, может 10000 dollardyr. Ondan köp emes. Bu simulýatorlar. Şu ýerdeki bütün alynan zadyna, alynan zady maksimum bar bolsa, al daşy göreli, ýa 50 miň dollar, ýa 70 miň dollar. Ondan köp emes. Wes şu ýerde alyp görkezip oturan zatlar. Bitte simulýator bilen wysokotehnologiçeskiý diýdiler, eý. Ponimaýte? I kime şöhrat? Berdimuhamedowlara. Kimiň kitaby duran o ýaňky muzeýlerinde? Berdimuhamedowyň. Kim geroý? Munuň Gurbanguly Berdimuhamedow, Gurbanguly Berdimuhamedowyň atasy, hawa, i Gurbanguly Berdimuhamedowyň babasy. I şonuňam adyna şu zady goýupdylar. Kätde woýennyý instituty. Blä, neýse, dalşe sluşaý. Goşun generaly Serdar Berdimuhamedowa hem-de türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk toplumyň sanly ulgamyň mümkinçilikleri bilen doly enjamlaşdyrylan binalarynyň içki bezeglerinden başlap, ähli tehniki enjamlaryna, okuw esbaplaryna çenli täzeçillik hem-de döwrebaplyk göz öňünde tutuldy. Ajaýyp sazlaşygy emele getirýän binalar toplumy okuw we dolandyryş binasyny, ýatakhana binasyny, lukmançylyk binasyny, goşmaça okuw, sport binasyny, okuw we naharhana binasyny, awtoduralgalary hem-de beýleki tehniki desgalary öz içine alýar. Diňe goranyş häsiýetine eýe bolan Bitarap Türkmenistanyň parahatçylyk söýüjilikli daşary syýasatyna doly laýyk gelýän Harby doktrinanyň ileri tutulýan wezipelerinden ybarat eder orta bilim edaralary bilen sanly ulgama Garaňlar. Может sizlere görünen ýok. Ýa görünip otypmy bilinmän. Daway men sizlere proçitaý neme. Gurbanguly Berdimuhamedow Türkmenistanyň derman dermanlyk ösümlikleri Gurbanguly Berdimuhamedow Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri kitaby durupdy. E şonuň esasynda oňarylan darylary görkezip Düşünýäňmi? Oý, blin, вот может и смешно, да, можно юморить, да? Ýok. Mende hazir çesno aýtsam gülmäýin äkam ýok, absolýutno. Bilinmän. Wot şu gün ine şu habary göremde absolýutno gülesim gelen ýok. Prosto zlost alady bar. Вообще Türkmenistan реально Gurbanguly Gurbanguly-stan etmeli ili Berdimuhamedowlar stan etmeli. Stan koýsaň o bir ýurt bolady. Özbekistan, Kazakistan, owa Kyrgyzystan, Türkmenistan, prost Berdimuhamed Türkmeni aýyramyz, Berdimuhamedowlaryň familiýasyny koýamyz, o Berdimuhamedowstan bolsun. Bolsun, a w çem problema? Bolsun. Nikakih problem. K çortu bolsun da. Hwatit o. Ýok. Karoçe, da nu k çortu ih da. Da nu k çortu ih. K çortu ih. Честно. Meni все вот это уже hargyzdy. Устал смотреть и нервничать etmekden hardym. Karoçe, men nime diýjek bolupman? Против чего надо бороться, да? Gelejek gerek bolsa sizlere, hormatly watandaşlar, şu günden uje, ine, şu günden göz ýetirip bilesizler. To, što sizleriň beçeleri, wapşe bizleriň beçeleri bu hökümet Vot takim makarom hawa, zada otupdy. Просто промывает мозги нашим детям, да? Звук играет, окей, сейчас. Просто промывает мозги. Bizleriň beçeleriň mozgilerini ýuwa tutdular. Kitaplaryny okady tutdular. Gurbanguly kitap ýazyp başlady. I Enes hakynda ýazadylar. Nime üçin? Nime üçin Türkmenistanda bizleriň bir türkmen halkyna prezident bolan enesi geroinýa, atasy geroý. Onuň tohumy geroý. Bilesizlermi? Nyýazow takže, Berdimuhamedowam takže. Olaryň bilmän super semýa. Bilesizlermi? Bizleriň Türkmenistana gelseler prezident bolup, vsyo olaryň semýasy wsegda geroýi Türkmenbaşy dep bizlerde tsel Balkan welaýatyny, Balkan welaýatyny Türkmenbaşy ätdiler-ow. Gorutlara at berediler bizlerde, köçelere atlaryny berediler enesiniň. Daže Nyýazow hemme zatdan wapşe on pereplýunul wseh wagtynda. Aýlara at berdi. Ýadyňyza düşer-de, Gurbansoltan eje aýy enesiniň, atasynyň, hawa, rodnoýlarynyň atlaryny berip çykdy. Okey, вот tak поставлю. Şunda koýaman. Ses bozuk çykyp otyra. Okey. Wapşe bizlere aýdamana Türkmenistana prezident gelse obязательно olaryň semýasy geroý bolady. Hemmesi hawa daže meniň Çarjow men Çarjowda ýaşaýan Çarjowda i to Gurbansoltana eje dep park bar Gurbansoltan eje. Hawa mать geroinýa onuň köpde heýkeli bar. Hawa. Hawa Çarjowly şu ýerde oturan bar bolsa pažalsta bilesizler sizler. Hawa. A munuň indi indi Nyýazow eý Berdimuhamedow geldi. Wsё semýa geroýew. Gurbangulynyň bobasy gidip 41 45-de geroý eken topragyny getirtdi. Bir ýerlerden getirtdi. Owa getirtdi, gömdi, pamytnik goýdy. Atasy geroý. Wsё. Başga geroý ýok Türkmenistanda. A Nyýazowyňam atasy şondaýdy. Geroý okazywaytsa. Kino çykardylar Nyýazowyň Nyýazowyň nekasyna, atasyna. Berdimuhamedowyň atasy zat wirtuhaýdy. Türmede zatda duratdy. Nime aly? Ohrana da, tak skazat, wirtuhaý, ýa ne znaýu, nepravilno aýtmaýyn, da nu k çýortu bara. Posmertno prosto öli gitdi adam. Indi uýam geroý okazywaýtsa. Okazywaýtsa bizleriň woýennylar i şo mužigem Gurbangulynyňam atasyna rawnyatsa etmeli eken. I Gurbangulynyň kitabyny hem okamaly eken bilesizlermi? Ene mähri didi, ömrümiň manysy didi. Şo ýanda hemme sergide şonuň kitaby durupdy. Neponýatno. Onta on beşde Onta on beşde igruşka görkezdiler. Hawa. Törtde beşde kompýuter, törtde beşde parta, ýene nime, u bu. Hawa, bitta kakoý-to simulýator görkezdiler. Begowoý dorožka bilen, awtomat bilen. Ýene bitta simulýator gördük, paraşutdan zyňa duran. Bitta. Tselyý kätde institut, woýennyý institut bitdegine simulýator. Paraşutdan zyňa duran ili že wozduşnyý potogy götere duran. Вы кого obmanywayte eý? Hä? Sizler woýennyý sergi etdiňizlermi? Hä? Woýennyý güýç Kak eto nazwat blin? Sizler Slowo posledniý tehniki görkezdiňizlermi? Sizleriň iminno şo alan zadyňyz wot çesno wot Gurbanguly Berdimuhamedow ýa ne znaýu kak was tam nazwat da Вы ço tam delýte? Sizler kanaka kaşa iýsizler kanaka keýp edesizler o zatlaryňyzy bara realno posçitat oturyp Aliexpressdan maksimum çyksa 70-80 müň dollar 100 müň dollar çyksyn. No millionlar çykmady sizler men uwerin bara bu bu iminno şu azir ýaňky gören watan habarlarynda bu iç içerdekilere görkezmek üçin ediledir on zat içerdekileriň mazgisini promywaýt etmek üçin Может bilmedi Türkmenistanyň içinde bilmän barmy ýokmy AliExpress diýen bir zat. Bu ýerde bar Turkiýada. Bütün dünýede bar. AliExpress'e zakaz edeseň kepiye geledi o. Meselem. Bular bizlere şu zatlary görkezip millionlar ogurdylar o. Может даже men bilmän может Serdaryň habary ýokdur. Serdar Berdimuhamedow oblapошили тебя. Meselem. O ýanky görki gör, gören zatlaryň eti kopeyki stoýit ow. A, neponyatno. I ýeşo sen e, maňa takoý ýazadylar öz watanyňy e, ýamanlopsan. Syçdylar içine watanymyň. Watanymy pozor edip oturtdylar dünýäniň öňünde. Muny biz perewod görseň, prost gerekmidi perewod. Lýuboý bir angliçan, nemets, da lýuboý dünýäniň dört tarabyndan bittesi görse prost aýtdy, što eto takoýe dedi. Igrowoý igroteka, igroteka açdylar i prezident açyp oturtmy dediler. Ýa oňa otweçaý gör başga zat dämidiler-ow. Kak po drugomu eto wsё nazwat? Gluposti i pozor i wsё. Waý-ow. Ne znaýu. Daway kommentariýalary okaly. Bir giden kommentariýa ýazylan. Dawayte s samogo načala načnýom. Budem çitat, zaçitywat i otweçat, kommentirowat. Salam aleýkum. Karoçe kim salam beren bolsa aleýkum hemmäňize zarani. Gowy gelýär tak. Hajy Medebez. Meniň babamyň adyny koýmaly eken. Maňa garaňlar, delo ne w etom. Bizlerde polkowodecler bardy. Meselem, taryhymyzda polkowodecler bardy. Koýsun şolaryň atlaryny. Çesno. Oguz han koýsunlar. Oguz koýsunlar. Haw. Munuň atasynyň adyny koýarlar. Karoçe bobasynyň adyny da. C C rabstvo. Da rabstvo. Ваши люди совсем своим не поважают, не уважают. Абсолютно э, вот эта диктатура не уважает свой, свой, свой народ, просто это издеваются э, как могут, да, и позорят на весь мир. Больше никак. Şatyrmaý sen. Sizler barmy, dirimi sizler? Men Meniň adym nime? Как тебе Tomus Edison. Meniň adyma bir zat açaly. Açaly brat. Kiçiräk. Ýok, kätde açamyz blin. Вообще, вообще не вопрос. Как Северная Корея. Хуже. Хуже Северной Кореи, да. Erkin Türkmen надо призывать к исламу. В Туркменистане и это, наша религия тоже искажается. Понимаешь, не дают полно изучать свою религию. Что говорят? Diktatorlar так. Скоро так и будет. Слышно, но непонятно голосовой. Sen Daşoguzdanmy? Ýok, Çarjow. Вообще Türkmenistandan какая разница? Абсолютно не нужна передача для народа. Согласен полностью. Абсолютно ненужная передача для народа, потому что э, это канал Бердымухамедовых. Говорят только про них и все. Halka народу вообще никакого, ни капли э, этого нету, никакой вот полезной информации там и нету. Как это, как это сделать? Э, вернуться в ислам. Да, помощь Всевышнего без сомнения будет. Иншаллах, помощь Всевышнего без сомнения будет. Иншаллах. Да и братья помож, э, помогут, если нужно. Иншаллах. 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 Посмотрите, посмотрите, как, как унижен народ. Все происходит по воле Аллаха. Да, без ведома Аллаха ничего не будет. Там все показуха. Там все показуха. Это конкретная, конченная показуха. И это страшно. И это страшно. Очень страшно. Потому что şu ýandaky beçeler bar-a, şu ýandaky duran soldatlar, şu ýandaky okuwçylar, şolar bilesizlermi? Они э, изолировать ederler olary içerde. И я вам так скажу, да, боготворить etdirediler özlerini. Ine şu soldat. И еще, кстати, şo beçeler erte birigün bizleri koramaly, halky koramaly, halkyň bähbitlerini aýdaly şunday koramaly zatda boladylar. Granisalarda ýa любой bir военный действияда, понимаете? А они будут понимать так, koramaly только prezidenti, şonuň semýasyny вообще Berdimuhamedowlary düşündiňizler. Служить только им. Watan это вот garaň ine muna bizlerde mallar bar-a, ýazadylar watan dönügi diýip maňa. Именно şolara öwrediler. Bularyň понятия, bu şo beçeleriň понятиясында bolady, Watan это prezident. Vsyo. Ine şu semeýka Berdimuhamedowlar. On ne naучил как правильно стрелять. Он не, он не научил, как правильно стрелять на велике. Сына, наверное, не научил. Serdar Berdimuhamedowa öwretmedi, наверное, и atmady Serdar Berdimuhamedow. Вообще, мне, мне кажется, как будто куда я попал boldy Serdar Berdimuhamedowda. Бля, куда я попал? Ёкарный бабай, бля. Понимаете? И я, men, мне очень интересно. Mikrofon, mikrofon emes. Bir zatlar soraýdylar и o bir zat düşündirip başlady diýä. Serdar Berdimuhamedow. Onuň sözüni öçedi i kommentator goşulady, kommentator kommentirowat ededi. A, ot özüniň çist original sesini bermediler. Interesno, что он там сказал wara? Tak. Habardaky diktor ses beriji kak robot powtorýaet odno i to že. Otweçaýu. Wot klýanuсь. Odno i to že. Şo bir zat. Neinteresno, skuçno. Ikki sagat. Nikto ne posmotrit. Hiç kim ne posmotrit. Tselyý garaňlar. Tselyý Watan habarlary Altyn asyr. Garaňlar. Wot daway wot eger-de maňa wot ne powerite da giriňler 30 miň maksimum podpisçigi bar. 30 miňem ýokdur. 30 miňem ýokdur. Это raz. Во вторых, kommentariýa ýapyk. Почему kommentariýaň ýapyk seniň Altyn asyr? Aç. Meniňkide meniň hiç bir kommentariýany öçürinmän, hiç birinem zat edinmän sögüp çeresçur sögüp ýazsalar da i şolaryam aýyrman. Prosto görsün halk diýmän. Wot takiýe debily тоже suşestwuýut w našeý strane. Eto pozor bizere kak obşestwu da. Wot takiýe debily ýest i bizler kak obşestwo ne ne perewaspitali ih da. Pozoriще dep ýazdylar. Salam aleýkum brat Balkana. S Balkana. Aleýkum salam brat. Haramzada haram dag haramzada haramdag we haram tohumly Bilimli adamlar daşary ýurtda. Koneçno. Bilimli adamlar daşary ýurtda. Počemu? Potamu şto Ular, ular boýun egmediler. Ular bilediler situasiýany. Düşündiňizler? Извиняюсь, извиняюсь. Все, молодежь, получается робот. Все, все молодежи получается робот. Да. Kasal bu adam dowalaş gerek. Dowalaş gerek diýdi. Уверен, они репетировали два месяца, может и больше. Вот честно, может и больше. Пожалуйста, 79 adam oturan, пожалуйста, laýk basyňlar, подписываться ediňler. Men каждый день открываю эфир. Сегодня просто испытательно men новостной açdym. И это был плохой опыт пора. Aýdym men ony. Почему? Потому что просто bilesem, ýa men biçi эмоциональный adam bolansoň просто не стерпел men bara. Наоборот, zat edemen dedim. Как-то прокомментирую dedim. Нет, злость aldy meni bara, честно. Илон Маск в шоке, наверное. 100% bara. O %100. Илон Маск в шоке. Tak. Ülke paýdasy ýok, ynanyň bar. Как вас там? Kalby Kalby dünýosi. Ynanyň bar. Alişer bratan ýaýyna al meni Muhammet ýaňam aýtdym. Alybilmen Poka TikTok emes bu. Men TikTok sahypama podpisatsa etseň ene o ýanda alybilemen. 100 miň dollar. 100 miň dollar 100% çykdy hemmesine. Amma smetada zatda geçirende men otweçaýu sizlere milliondan millionlar может 100 millionlarda geçirediler. Oturyp diňleseň может şotyny hem aýdadylar. Hawa, может i aýt Türkmenistanda aslynda aýtmydylar. No это это maksimum 100 miň dollar şo hemme oborodowaniýe. Çorsum 200 miň dollar bolsun. No million millionlar emes. Tak, robot sobaka stoit okolo treh tysyç dollarov, treh s polovinay tysyç. Üç ýarym miň, 3000 dollar eken. Şo ýanky robot küçük. Aý blin. Ot i nime edeceksler da ot. Ha? Ot что скажешь? Nime diýseň şu situasiýa? Robot stoit dwe tysy bu ýerde ýazypdy biri robot nazywaýtsa unitri stoýmost 2000 dollar başlaýar 2000 dollardan başlaýar pažalsta gde masterskaýa gördüňizler tam beşte beşte stulçik tam stol eto masterskaýa. Sakyn hä sizler pikir etmeňler eý Alişer ýamally oturan öz watanyny wot это wot eti gluposti ne nado потому что maňa garaňlar meniň watanymy şu gün wot eti ljudi w lice Berdimuhamedow prosto bilesizlermi unižaýt pered wsem mirom düşündiňizler понимаете и мне как patriotu svoýey strany Wot eto oçin ne nrawitsa. Absolýutno ne nrawitsa. Düşündiňizler? I mende smelost bar şo zady aýtmaga. Ýa budu goworit, potomu şto eto meniňem topragym i meniňem watanym. I každyý aýtmaly. Hwatit pozoritsya da pered wsem mirom blin. Salam aleýkum Kyrgyzstandan men Aktau Aktau galasynda Aktau galasynda turamyn Kazakşa bilesenbe Kazakşa az düşünemen düşünemen Nam nrawitsa Vam nrawitsa a mne net. On kak nebesnyý çelowek ostalnyý sluga sluga sçitaýetsa žal koneçno ne to çto žal da my kak narod obşestvo dozwolili eto. Türkmenistan. Ne budu. Bratok prezidente gaharyň gelmesin. Näme üçin gelmesin? Igrowoý joýstik это 100%. Priwet. Priwet Aşgabat göreniň. Aşgabatda göreňimi gel. Bilmedim ama. Niýetiň nime seniň düşünmedim. Köp aýtdym niýetimi. Podpisywatsa et men saňa aýdama. Özüň düşüneseň. Neyse. Давайте вот отсюда где-то начну. Sorajak zatlarym bar diýip ýazypsyň Ahmet Hanow. Okey. Efire nädip goşulmaly? TikTok emes. Если честно, ты мне вообще не интересен. Блин. Arslan Natyýew. Блин. Подожди, поэтому я пойду давай. Живи где хочешь. Жди, э, живи где хочешь, то, то слушай не на оскорбление. Короче, давайте вот так скажем. Hormatly Ничего ты, что ты, Арслан э, Натыев, что ты написал? Вот, например, я, э, вот, например, что я живу в Ашхабаде, то мне не интересно, кто президент. Ладно. Короче, спасибо то, что geldiňizler şu gün. Hawa. Efir для меня э, вообще men с кайфом etdim bu efirleri. Мне всегда было в удовольствие, да, вот efir etmek. И что-то şu gün вот с этим новостям mende просто-напросто крышу снесло, да. Не смог прокомментировать. Э, и просто злость, злость, злость. И häzir mende, честно aýtsam, не отошел от злости, да. Э, вот обидно за державу, да, за Туркменистан. Обидно, вот честно. И, bilýäňmi, самое вот плачевное во всем этом, да, filosof istedim men. Просто öňgörüjiligiň bolsa, öňgörüjilige garasaň, если вот таким макаром gitse, to ynanyňlar meni e, Gurbanguly Berdimuhamedow pygamber edediler. O pygamber edediler ony. Nyýazow bolubilmän ölüp gitdi. Ama onuň yzyny alyp gidibiljek ogly Hawa, ýokdy. Bar, amma o hem soňunda Rossiýadan bir ýerlerden geldi. Amma munda bar. Serdar o еще prezident goýubildi. Muny pygamber edediler. Блин, mikrofon. А, он здесь стоит, все нормально. Извиняюсь. Muny pygamber 100% edediler. Ededi ogly. У него есть возможность. И реально уже пахнет Северной Кореей. Северная Корея просто отдыхает. А, munuň alyp baryp oturan syýasaty просто, если честно aýtsam, посмотреть, да, вот просто şu новостini göreniňde, это просто ограбление своего народа. Hawa. И просто позорит, да, türkmen halkyny. Eger-de вот это все наше, это высокотехнологический военный institut da oturan bolsa, bilmem, блядь, что сказать уже пора. Честно. Просто давайте şu gün на этом закончим. Iki tane like basyňlar, 30 bolsun o хотя бы лайк. Поддерживайте, подписывайтесь. Hawa. Кто хочет стать спонсором meniň kanalyma, пожалуйста, sponsor bolup bilersiňler. И поддерживать etseňizler, мне бы было приятно. Главное, подписывайтесь, meniň üçin это очень важно. Hormatly hawa, izleýjiler. Завтра обязательно efir açaman. Это будет до пятницы. Hawa. Hepdede 5 gezek açaman. Завтра у меня вообще другая тема. Это тоже не менее важная. Erte görüşinçek. Spasibo gelenleriňiz üçin. Indiki efirde görüşinçek. Hawa. Do zawtra. Paka paka.